Akamyň öýünde ullakan Allajan toýçulyk. Annanurjanyň durmuş toýy, bagt toýy. Ýaşlar bagtly bolsun, Dürtakga gelneje. Elmydama ojagyňyzda toý bolsun. Allah göz aýdyň toýlaryňyzda-da şöýdüp oturmak miýesser etsin hemmämize. Ekiz ekiz ogly, ekiz ekiz gyzy bolsun da. Ejem başagaý bolup oturar. Ine şu gün Bäşim akgasy, Bäşim akgasy bilen Fatma eltiň öýünde ullakan toý dabara. Durdurmyrat bilen Arzuwyň oguljagasynyň durmuş toýy. Ýaşlar bagtly bolsun, elmydama görjekleri gowy bolsun, süýji güllüde, süýji güller bile ýaşasynlar Allajan. Durdy bile Arzuwlam sag-amança gidip, sag-amança gelsinler Allajan. Sag-amança işlesinler. Toýlar toýlaşsyn. Bäş atasy bilen Päk nenesiniň toýunda, ojagynda toý ýaýrap dur. Annanurjanyň durmuş toýuny gutlaýan. Ýaşlar bagtly bolsun. Durdymyrat Arzygül. Sizlerem mana Witany gören mahalyňyz. Görersiňiz. Hawa, görersiňiz mana gutladus hemmämiz. Allajan şu Begnazar babamyzyň ojaklarynda elmydama toýlar ýaýrasyn. Toýlaram gutly bolsun. Gelen gelniňem aýagy düşümli bolsun. Rysgal döwleti bilen gelsin Allajan. Elmydama toýlar ýaýrasyn, toýlaram gutly bolsun. Indi boldy dämi şol? Garap durdur-a. Şeýlemi? Durdumyrat ýurjym Arzygül toýlaryňyz märäk bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Allajan alan gelnim bilen aýagy düşüp hyzmatly gelin bolsun bizlere garlyk gatylyp gitsin. Mydama ojagyňyza gelemizde toý diýip geleliň. Bol Ogultäç. Joram Arzygül. Eltim. Eltim ýekeje ogluň Annanuryň durmuş toýuny gutlaýan. Bagtly bolsunlar. Gelen öýüň ody bile gir, kül bile çyksyn. Aýagy düşsün. Wepaly gelin bolsun. Indi ony şu 40 gasyna galamasaňam. Başga ýokmy? Ýöne şuň ojagynda uly toý, durmuş toýy gidip dur. Bu toýlar hemmämize miýesser etsin. Ýitgilerem, ýitgilerem boldy. Şükür, olara aýat-töwir edilipdi. Ýaşlar bar, bolup bagtly ýaşadylar. Mydam şunda toýlar bolup dursun. Parahat, ýurdumyz parahat dursun. Sag bol aýdym. Diňeplimi? Hany bu näme inimiz Bäşiň öýünde agtygynyň durmuş toýy. Ýaşlar nä bagtly bolsun, tagtly bolsun. Öz-özlerinden önüp köpeldiler, il-oba boldular. Gelin oglanlar toýam agzybirde gowy hyzmat edip, sag-amanca sowalyň. Toýumyz toý bolsun. Hany? Bäş akaň öýünde toý gutly bolsun. Toýlar toý bolarsyn. Hä, satjakmy? Aý, berekella, ogul. Uzak ýaşasyn. Ýa, paýlap. Hany, görmediniň bir-de. Ejeme, ejeme. Iki sany özüň näme? Onda aňry geçeýin, o çete geçmem alaýyn. Hadi gepläň biriň indi. Bolmasa el alyp ber. Wagty ýerine gepläň. Bäşim atamyzyň, Fatma enemiziň öýünde uly toý, uly dabara. Enesi Fatma enemiz agtygyny öýlendirip otyrdy Nurjany. Durdymyrat. Gelnimiz Arzygül. Toýlaryňyz gutly bolsun. Aýagyňyz, gelniň aýagy düşsün. Gelejin birine bolar. Fatma enesi täze ýyldan. Hiý! Fatma enesi täze ýyldan agyzy. Ekiz ekiz çowluklar bile başagaý. Başagaý günde bolaýasyn. Durmuşan. Toýlaryňyz gutly bolsun Arzygül gelnim uzak buýsanyň. Agtyk çowluklaryňyza buýsanyň. Baýlara märek bolsun. Toýly jaýlar bolsun. Durdymy ekel gutlaly. Ben tanadym ony. Märek bolsun toýlar. Durdymurat. Arzygül toýlaryňyz toýlaşsyn. Elmydama ojagyňyzda toý bolsun, märek bolsun. Ýaşlaram bagtly ýaşlar bolsun, yrsgally, döwletli ýaşlar bolsun. Mamasyna, enesine, atasyna rakyply bolsun, ýürekdeşli bolsun, agzybirje bolşup, gülüp oýnap otursynlar. Bagtly bolsunlar. Yrsgallary, döwletleri köp bolsun. Janlary sag bolsun. Köpelsinler, känelsinler. Söýüp, söýülip ýaşasynlar. Elmydama ojaklarynda toý bolsun, toýlary toýlaşsyn. Gazyklarynda jüpje garrasynlar. Menem mana ýüwürtjim Durdynyň gelnimiz Arzygülüň şükür oguljygynyň toýy tutulyp otyr. Ýaşlar bagtly bolsun, Patmesine-de güýç-kuwwat bersin, geleýinçä-de saglyk bilen. Toýlar toý ulasyn, ýaşlaram bagtly bolsunlar. Dama toý bolsun şu otaklarda. Hawa, eliň ýokarlygyna. Gepleşdiň oglum. Mana gaçdy ony. Gaçdy. Kelle aýak, kelle aýak uçup aldym ony. Goý klasdaşym sen aýtdyňmy men toýdan. Gowmy? Indi gowja geplekin. Mana indi gowy gepledim. Maksat içim. Gowumy oňatmy nähili toýlar nädip otyr durtarka diýibem ýazaryn. Ýa reklama bolsun. Şundan köpräk. Toýy reklama etdiň. Mana Mana atamyz Berşakdadynyň enemiz Patma enemiziň agtygyny öýlendirip otyr Annanur jany. Durdy jan. Ýurtjym Durdy. Gelnim Arzygül. Ilkinji perzendiňiz birinji balaňdy. Toýlar gutly bolsun. Gazgynda garrasynlar, il halar, ogul gelin bolup hyzmatly. Hawa, yrsgally, döwletli bolsun, ile ýaramly ogul gelin bolsun. Mana Patma enemizem täze ýyl Allajan goşa eke çowluk bile mundanam başagaý ýurt otursyn da. Hä? Aýdanyň bolsun, aýdanyň bolsun, ýaýrat. Jan saňa-da degişli, geliber. Arzygül, hawa. Bir guşak däl, iki guşak ur. Beýle. Öňünden çykarlar. Jaýlaryňyzam toýly jaýlar bolsun, diňe toý ýaýrasyn şu ojarykda. Şeýle bolsun. Diňe toý saçaklary ýazylsyn. Mana şu toýda gülşeli. Nançylara maýa gelýär. Boldy geple. Hawa. Ana Nurgelje geple. Ýa gepledik emä ýene geplärmi? Gepläbermeli. Durdymyrat ýüwürjim Arzygül toýlaryňa märäk bolsun. Gelen gelinem aýagy düşsün Allajan. Bizlere galyp hyzmatly gelleň biri bolsun. Toýlara märäk bolsun. Mydama ojagyňyza gelenimizde toý diýip geleliň. Boluň gellerini sizler geplä. Gezekleşip Bol. gezekleşip. Bol. Bülent Hamire. Gelen toýlaryňyzam şeýdip petirnalap ede göreliň. Aýak gelniňem aýagy düşsün. Täzegül bolar. Täzegül. Ula. Ho agyr kelleje. Kellejesi birinji bolup çykdy. Ilk şol toýuny gutlalyň. Akdygynyň ýekeje Annanuryň durmuş toýy. Durdy, Arzygül işşala senem irde-de görersiň, gelersiň, görersiň. Toýuňyz gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Gazagynda şübje gargasynlar. Patma gelnejesine Durda hemmesine Arzygüle rakyply gelin bolsun. Janlary sag bolsun. Sagja bol. Durdy dogan, toýlaryňyz gutly bolsun. Şenli gelin bolsun. Geleniňizde gymmatly gelin bolsun. Ýaman ýazmany uzat diýdi. Ýumşajyk dakylypdyr. Dograp durar. Ýo ýagly daýaman gowy. Ogul gerek geple sen. Eje men birden gutagy dagy Goýuş mana. Alaýdyr hola. Pişirip dur iki sansam. Aý jahan bilen bir tane geler. Alaýtym meme gelleme geljek edýär. Bolýa gepläp duruber bir tarap dur. Biri mama bolsun, biri baba bolsun. Döwrä salyp bersene eller ýa. Dulkalana salyp bersene. Hayır hayır tamam. Şoňa jaň geldi ýene baýram. Fatma kynam ber. Fatma kynam Baraýyn çapaşyň ýaly bu. Hadi süýji goýar peje. Elimden işläp dur, her elimden bir. Hadi daha gidermen akty bar okamyş aly şakama. Goý gaýdyna diýip on kurtatyp bolýar. Oý menimi? Haý, haýyr. Aňyrlaram ýaman däl-ä. Gyrraly sarasy. Baronda bayram akam bilen soňma. Aileyle hadi ekmeli de. Ýekeje oglum, ýekeje oglum. Bora ýekeje oglum. Ýekeje oglum. Soňky. Ýakynda etjek diýdi. Ikisi bile ýerinde. Ýok, ýok, ony alyp. Ýok, ýok, maňa 20. Birinji dolumy şunuň? Ýok, doly bolmaz. Baryp doldurar. Mama, hak bilen oglanyň haky. Hersine 20 manat. Bor, hersine 20. Ýok, hersine 20 manat. Ýok, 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 hersine 20. 50 manat bilen alyp ýören ýerler bar. Ýok, Berdim ahala hak çaşyr berdim. Kim hakyny bermeli? Gelejemiň haky be. Yok yok onu Yok yok yok. Verme. Başga ýerde bir manat ber alyp ol. Bir manatdan döwrüp diýenlerçe. O halini bize alıp gidivermeli. Ay, yo beş. Asırlar yuvuşladı. Oglanlar gelen okmy? Oglanlar. Hani başga näme? Yukarı häzir ol ey. Aynen nädir ol aynen. Sen bana bakan Ey kılama. Yok agyrda. Davay davay bas. Sen ne olmasa. Sen ara böyle yatır Ali. Aç böyle düşüreli kuştakka. Sen aç düşürelden bıraktan yatır. Hiç adam olmaz. Yatır Ali yatır Ali. Hani kuştakka. Yok yok. Yok. Yürü yine burada adam. Alın da şoň gyrasyndan goýberäň bolmasa. Ana. Ana. Yakup tavara tarafında toy umutlayacak yok. Ben de nura bak. Arında. Ali koyuver. Koyuver. Ali koyuver. Koyuyor var mı? Erti. Oňa çalama kesim. Yok, tozup gidermesen öyle pes kanyan dahi. Sağ ol. Sağ ol sana da. Çekin, çekleri. Firma aşamy. Derrew firm. Toýlar gutly bolsun. Gelen gelniňem aýagy düşsün. Allajan yrsgally abraýly gelleň biri bolsun. Bizlere-de nesip et aýy Gyýtaklap salyň, häzir boluňda gyýtaklap häzirjek bolup salyň. Häzirjek boluň, häzirjek. Nurjan toýlar gutly bolsun elmydama gapyňda toý bolsun bugünä gelin alan toýuňda otyrys nesip bolsa ýenede ogul toýuňda otur gyz toýuňda oturaly Allajan bara bagtly bol bagtyň açyk bolsun janyň sag bolsun bizem nä birnäçe owadan aýdymlar bilen sowgat geldik ana şu ýerde Anowjan ýigitlerimiz üçin bir Maralyň diýen bir aýdym aýdyp bereýin Ýeneki ogul toýlarynda Ýeneki toýlarynda besersiň Annanurjan dostum klasdaş bagtly bol bagtly ýaşa Allajan toýlaryň Diňe ojagyňyza gelemizde öýüňize gelemizde diňe toý diýip geleli. Sag bol. Sag bol aýdanyň gelsin. Allajan aga diňe gülüp gelip gülüp gidele dost. Bagtly bol bagtly ýaşa. Durmuşdan bagtly bolsun. Bagtly ýaşa dost. Ikinji heleý gürle. Hayır hayır. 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 Bir zatlarda saýra. Hany muny alsana muny. Ýok men gürle. Hany Leli sen. Hany Nur bagtly bol dost. Bagtyň açyk bolsun. Elmydama ojagyňa gelenimizde toý diýip geleris. Goçak goçak ogul diýip gelin. Allajan ogul toýuňda gyz toýuňda Bize meňzemesin öle myňňaly ediber. Aý uky näbileýin dagy. Hany, beremen-de. Alla bagtly bol da. Gelen gelin aýagy düşsün Allajan. Armet. Mama hyzmatly gelin bolsun. E bize çaý Ýüküni berip arkasyndan bolmaz. alan gelin bolsun Allajan. Bagtly boluň. Aýdan gelsin. Sag bol.